vatan azatlığındır derde dermanım menin. Sen üçün cevlanadır tende aziz canım menin. Naçeler gana boyalıp boldular bolgun şey. Siz bize yaradan büyük Allah Taala'nın adı bilen. Assalamu alaikum aziz hurmatly tamaşaçılar, gepleşigimize izlap barýan dostlar. Her bileriňiz her nerede bolsaňlar, can sağlıkta, aramlykda, asudylykda hayat geçirýän bolsaňlar, her bileriňize tüýserekden gepleşigimize hoş geldiňiz diýen. Gepleşigimize Awganistan Milli kanalyndan görýäsiňiz dostlar. Gepleşigimize sanym albatta türkmen bölümi. Ya türkmen gepleşigi bolmaly dostlar. Hemişe gepleşiklerimizi izlap barýasyňlar, gepleşigimizi izleýäsiňlar, bir dünýä minnetdarlyk bildiren. Dostlar, gepleşigimizde sanym albatta bugün öýleriňizi mehmany bolmaly. Albatta men Başir Hatap dostlar, sizleriň hyzmatyňyzda. Umid etýänki, meni ýeke goýman gepleşigimiziň awalını tahynaça izlap barsaňlar. Dostlar, bugün sanym gepleşigimizde hemişe kıyanak, albatta bir aziz mehmanymız bar. Bu hem dostlar sizlere wasanym şeir we şeiriýet dünýasyndan albatta sizlere maglumat berer we hemdanym dostlar tanıştyras. We hemdanym bol aziz mehmanymız bolmaly Muhammed Aslame Çakmany jenaplary. Bulardan hem tüýserekden minnetdarlyk bildiräs gepleşigimize, çakylygymyza kabul edenler üçin, gepleşigimize gelenler üçin. Hoş gelipsiz gepleşigimize, minnetdar sizden çakylygymyza kabul edip geldiňiz. Bolýan birinciden ustad şaýerdir gepleşigimize görýän dostlara öz döwrüňizde bizlere bir maglumat berseňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz televizyon millinin görücüler dostlarım ve Abu Muhammed'in awal kızgın salamlarımı ve televizyon görüyen dostlarıma takdim ediyorum. Ve galı verse özünüzde minnettarlık ediyorum. Vakt verip ve bernamağınıza bizlere davet edenizden. Bercan teşekkür ederim. Minnettar olsak, hayli hoş bulduk. Bugün gepleşigimize çakylygymyzy kabul edip geldiniz. Bolýam ki öz hakkınızda bizlere nerelerde okuydunuz ve hemdanym albatta bugünkü güne nädip yetişdiniz? Bu dogruda bizlere açıklap berseňiz. Teşekkür minnettar. Men özüm adım Muhammed Aslam ve takallüsüm Çakmany. Elbette şiir şevk alakamendlerining biri ve şiir yazı ve okuwçylaryň biri. Doğru. Ve şiir hakda malumat berdiňiz gerçi hali wagtdan beri şiir yazýarym. Doğru. Özüm meselen özümden marifetsem ya oturuşum meselen Velayet Faryap'tan Ulus Ali Khan Şarbaq Hariye Çakmany'dan takallüsüm Çakmany, Muhammed Aslam Çakmany diýip Doğru. Jahm ýaxşy. Okuw döwresinde nerede oturdunuz ustad? Bu döwrde gitseňiz. Mektebi ibtidaýany meselen Çakman Hariýanyň özünde we lise nemesine Khan Şarbaq lisesinde. Doğru. Halas etdim Darül Malumin, halas etdim. Doğru. Ve onun galy berse bir malimçilik ipa wezip etdim. Ondan soň ýene hem garypçylyk bilen meşgul boldyk bir azrak wagt. Juda hem ýaxşy. Minnetdar olsak, hyle hoş boldyk çakylygymyzy. Şiir ýazyp düşendidem. Juda hem ýaxşy. Minnetdar olsak, hyle hoş boldyk çakylygymyzy kabul edip geldiňiz. Usta şu orada gepleşigimiziň mawzuy hem bolmaly. Albatta şeiriýet dünýasy bilen siz bugün gürleşip geçeriz. Aýdan pilamiz şair we şiir hakynda bizlere aýdyp berseňiz. Şair kim we hem şiir näme? Bu dogruda açyklap berseňiz. Şair meselen şiir yazýan adam, meselen şiiri okuyan adam şair bolsa gerek. Doğru. Ve şiir meselen şol yazýan elbette şiiri. Doğru. Her ýeki şiir her türlü şiir barda. Doğru. Meselen şiir meselen çar beyti ya meselen muhammes ya meselen du beyti ya penç setre mana şu şekilde şiirler yazabilýän. Doğru. Yazýarym. Doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar özüňizden. Aýsaz bugünkü günde şairler kaýsy kalyplarda şiirler ýazýarlar? Bu dogruda aýdyp berseňiz we hemdäni bugünkü günde kaýsy kalypda köpürak şiir ýazylýar? Bu dogruda aýtsaňyz. Bilen şu wagtda şairlere meselen şu wagtyň gödükleri ya alakamen şairleri köprege meselen çar beyti ya meselen Dubayta beraber etdiler köpregine. Doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar özüňizden. Şol ak şiir diýip hem bir näse orta gelen bugünkü günde aýa ak şiir hem ýazyp gördüňizmi? Ak şiir meselen meselen özüm bitip meselen okap görmesem bitenlerinkini gördüm ama. Doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar özüňizden. Şol Mahtumguly atamyzyň şeýlerini okap gördüňizmi usta? Beli okap gördüm Mahtumguly ýaly. Juda hem ýaxşy. Ýani köpürak siz kaýsy şairleriň şeýlerinden täsirlenip şiirler ýazdyňyz? Köpürak meselen bizdenki şu jawarlaryň alakasyna garap, şu jawarlaryň şu özüniň
hastasına qarap köpräk iş olan taze jowarlar alaqamen bolup öz biten şiirlerine köpräk okap berýärler. Doğru. Hawa şairler meselen Celil İlim dost diýär. Köp ýaxşy şiir bitýär. Öz kışlygymdan we ýene şoňa şairler we başgadam Gaybullahi Habibi diýär. Ýene bir kişi jowan şairler ýaxşy şairler we ýaxşy şiirler bitýär. Şoň öz alakasyna garap şiirlerini okap bermeli bolýar. Doğru. Juda hem. Mesela ýene bir dostlar haýyş etсе şu şekilde şiir bitdi. Ya şiir okap berdiyse şoň haýyşyna garap etdi. Doğru. Yani ustadınız kim olmalı? Ustad bu doğruda. Şiir hakda men ustadym ya şiir okumak ya bitmek hakda ustadym gerçi özümün alakam ustadym. Özümün şowkum, özümün meselen Azdingay Pamil tarapdan şu mesela mektep okuýardyk, azatlıktan hoş meselen serhoşluktan özüm alaka tapkiden. Doğru. Şairim. Doğru. Şiir bitmege we şair okamaga. Doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar özüňizden. Heýle hoş bolduk. Ustad şorda gepleşigimizde albatta hurmatly tomaşaçylar hem izleýän bolsa, biziň awal şiiriňiz gaýsy kibiler okap berseňiz. Mana men şu bernamaňyza Hudaý şükür mesela bizleri davet edenlerden hoşluk edip men özüm şöyle bir näçe sanak şiir özüm yazan şiirlerimi alıp geldim. Doğru. Aziz görüwçilere we hormatly dinleyici inagalarıma we dostlaryma takdim etjek özürlerden bolsa inşallah ijazat bolsa. Juda hem ýaxşy. Birinji şiiriňiziň enwany näme? Birinji şiirimin enwany mesela ilim bilen. İlim bilen. Doğru. Mesela dünya nahili zat mesela gören, näme bolan, näme işler bolan hemes ilim bilen. Asıl menişesiye mesela bünyatı näme ilim. Doğru. İlim bolsa her iş, ilim bolsa alakası her kimin ilimine yaraşa mesela şu şekilde bolýar. Her kariki dünyada bolupdyr, ilim bolmasa bolmaýar. İlim var, şoňa okuwy var, şoňa usulu var. Doğru. Şu şekilde. Şu hakda birazrak özüm biten şiirlerim bar. Doğru. Juda hem ýaşy hormatly tomaşaçylar gepleşigimizi izleýän bolsaňyzlar, bizlere albatta Muhammed Aslam Çakmany janaplary ya ustadymız diýelik dostlar, albatta bular okuwlarda bahisi ustaz bolup albatta işlän, ondan soňra hem dostlar şeýriýet dünýäsine, albatta her kimki edebiýat okuyan bolsa ya şeýriýet dünýäsine getiren bolsa, şöyle bizler kişilerimize bu İsanyas Begeniyaz ustadymız bolmaly. Yani bizler ustad kata edip bilýäs dostlar. Ondan soň bulardan istəyäs dostlar, şol amada eden şiirini ilim hakynda dostlar. Görün ki dostlar şiir bilen albatta ilmini adip tawsip etýärler, bizlere Çakmany janaplary aýdyp berer. Bolýamynda sizden dinlesek. Dünya kança öňe gitdi, pikir edin ilim bilen. Dünya kança öňe gitdi, pikir edin ilim bilen. İnsan nahili işler etdi, bereketi ilim bilen. Doğru. Yımıktı açtı gözüni, hareket verdi sözüni. Beşer tanıydı özünü, aznigay ilim bilen. Doğru. Pişrept etti diyor cihan, pişrept etti diyor cihan. Allah'ım yarattı insan. Zemin asman verdiler zan, teknolojini taptı insan, aznigay ilim bilen. Doğru. Görün kança köşüş eylep, teknolojini taptı insan, aznigay ilim bilen. Zeminden madeller açtı, yol uçun dağları deşti, insanlar asmana uçtu, fikir edin ilim bilen. Doğru. Boluşluğa yoktur imkan, ilimin bereketi kan. Hatta aya çıktı insan, Doğru. zahmet edip ilim bilen. Doğru. Juda hem ýaxşy. Minnetdar, albatta hormatly tomaşaçylar gepleşigimizi izleýän bolsaňyzlar, Çakmany sahyp albatta bizlere albatta ilim dogrusynda bir owadan şiir okap berdiler. Bulardan bir dünýä minnetdarlyk bildiren. Dostlar, gepleşigimizi izläp barýan bolsaňyzlar, ýene hem gepleşigimiziň idamysynda ustaddan näçe sanak sowallarymız bar. Aýdan bilýäňiz ustad, bu şiiri kaçan ýazandyňyz we hem nädip albatta bu şiiri ortaga getirdiňiz? Bu da aýdyp berseňiz. Bu şiiri mesela özüm yazanım kim wagtda yazdım da mesela bir kim pursatda mesela bir aňarsy bir ay bolan bir ay bolmady kuşyanyk yazdım edim. Doğru. Doğru, juda hem ýaxşy. Şurada bir näse sorasym gelýär ustad. Albatta şol geçen şairlarymyz bilen bugünkü şairlaryň albatta näme ortasynda farky bar we hemden sevkinde, ýazyşynda bu dogruda aýtsaňyz. Şairler köprek o şair mesela geçen şairler Mahdum Guly, Firagynyň we mesela Seydi hoş şu mesela öten şairler Mahdum Guly, Firagy ba Seydi Awa we
Hoca Nefes. Şularyň ýazan şiiri bilen bugünkü şairlarimyzyň näme farky bar şiirlerinde? Awalky şair bilen işbilik şairleriň, awalky şairleriň farky köp. Doğru. Zemin asmança farky bar. Doğru. Mesela işbilik köpler bar öz hastasyna, ya mesela dünýäwi edibim özüniň alakasyna ýazym nime ýazyp berer köpräk ýakyn edip-de, özüniň ýakynyna, hoşlugyna, öz ýüregine makul edip-de. Mesela öten şairler bar. Mesela her baradan bar. Mesela dünýä baradan ya mesela başga baradan her baradan aýdylmadyk gep ýok. Maktum bolmaýyn Piragyň kitabyny okap görmesem narakam. Eşitmedik gepleriň mesela ýüregime makul düşýär. Mesela köp kesire edip ya mesela aýlantyryp ya mesela bir misal berip aýdan şu rakam şairler. Doğru. Indi siz albatta özüňiz kaýsy şairlaryň şiirlerini takip edip ýazdyňyz bugünkü günde? Kaýsy Hazrat Maktum Gulumyň ýa bolmasa Aýdan Pilamiz Molla Nefes ýa buladan takip edip awaldan ahira okuýanym mesela Seydi, hoş Maktum Guly Piragyny. Juda hem ýaxşy, minnetdar özüňizden. Şol hazırça siziň näçe parça şiiriňiz bar? Menim şu hazırça mesela hemmesini jemlep ya mesela tahmini aýsam bir kitap anqaryp bolup berem dedim. Hawa. Aya biran kitap hem çapladyňyzmy bugünkü günde? Kitap hali çaplara mesela bir neme yok mesela umytym bar inşallah aýanda kitabym çaplasam diýip umyt etýärm. Hali çaplamada yok. Doğru. İnşallah bir mesela kaýsy bir matbuatdan ya kömek ya mesela bir hemkarlyk bolsa inşallah kitap çaplar. Doğru. Agar bir kitap çaplan halatyňyzda şu kitabyň adyny näme goýaryn diýip umyt etýärsiňiz? Agar bir kitap çaplan halatyňyzda adyny näme diýip goýarsyň? Men kitabyň adyny mesela Köngül Nawasy ya mesela Köngül Nawasy diýip bir kitap ad goýsam diýip umyt etýän inşallah çapy baraber şu kitap. Doğru. Indi şunça şiirleriňiziň içinde albatta şiirleriňiz näme hakda bolan köpürak? Köpräk mesela ilim hakda, köpräk weten hakda, ya mesela Türkmenim, ya mesela şu mahfiliň özüne neme dip alyp barsak şol hakda dostlaryň haýyş bolsa, ya mesela özüm mesela dünýä baradan köpräk mesela. Doğru. Doğru. Şurada bir näseni ýatlap geçesim gelýär. Hormatly tomoşaçylar, ustad aýsaňyz ki, birinji ýazan şiiriňiz näçe ýaşdatyňyz we hemdanym eň ýaxşy görýän şiiriňiz kaýsy şiir? Bu dogry aýtsaňyz. Eň ýaxşy görýän şiirim mesela meniň özümiň eň ýaxşy görýän şiirim mesela şu weten barada mesela Türkmenim diýip bir şiir ýazantym. Doğru. Şol bar ýaxşy görýän şiirim mesela. Şol Türkmenim şiirini kaýsy taryhda ýazansyz we hemdanym bu dogry aýtsaňyz ki, albatta bu Türkmenim albatta şiiri kaýsy kalypda ýazylan? Bu dogry aýtsaňyz. Bu Türkmenim diýen şiiri mesela çarbet şekilde getirildi men. Doğru, juda hem ýaxşy. Hormatly Kapiya ahyry mesela kapiya bolýar şu gazaliyat yani çarbeti. Doğru, juda hem ýaxşy. Hormatly ülkedaşlarymyz hem şahyr gepleşigimizi görüp dur. Şu ülkedaşlarymyza şu Türkmenim şiirini okap berseňiz nähil bolar? Makul bolar. Hawa hormatly tamaşaçylar, gepleşigimizi izleýän bolsaňyzlar, bizlere ustadymyz Muhammed Aslam Çakmany şahyr albatta görýän bolsaňyzlar, şiirlerini aktarýarlar we hemdanym Türkmenim dogrusynda bir owadan şiir dostlar bular amada edipdir. Bizlere okap berer. Onda bolsaňyz ustad, sizden diňläris. Hoş. Bismillahirrahmanirrahim. 5000 ýyldan bäri diriligiň bar, bitin dünýä belli adyň Türkmenim. 5000 ýyldan bäri diriligiň bar, bitin dünýä belli adyň Türkmenim. Gapyl bolmaganyň bol zekki uşýar, galmasyn hiç bir sawadyň Türkmenim. Doğru. Tarihyny etdiň alamga zahir, dastanlaryň bardyr zöhre-u tahir. Piragy jahanda zeberdest şair, Maktum Guly diýer ustadyň Türkmenim. Doğru. Jahan bazarında büyük bahali, kesbe hüneridir ol gyzyl hali, kelin gyzlary bar şerm hayali, şerm hayali zürriýatyň bar Türkmenim. Edermen gayratly sen Türkmenim, büyük şany şöhratly sen Türkmenim, belent mertebe atly sen Türkmenim, kemem däldir basawadyň Türkmenim. Doğru. Gaplat uýkusyndan aç indi gözüň, tarihyňa seret tanýygyn özüň, paşa bolup ötdiň sonra yer ýüzüň, büýüklerden büýük adyň Türkmenim. Doğru. Kecebeli toýlaryň bar şahana, elde baryn sarp eýleyip mihmana, mihman dostluk ötenlerden nişana,
yazıqlıdır Desterxanyň türkmenim. Minnettar Ustad, ellerinize güller bitsin. Juda hem owadan hurmatly tomoşaçylar, Ustaddan minnetdarlyk bildiresiz. Albatta türkmeni tawsip edip owadan şiir ýazan ekenler. Bulardan bir dünýä minnetdarlyk bildiresiz. Bu şiir hakynda aýtsaňyz Ustad, qaýsy taryhda ýazypdyňyz muny? Qaýsy taryhda ortaga getirdiňiz? Wa hemdanym size näme baýys boldy ki, albatta türkmenim diýip bir şiir ýazsaňyz? Bu şiiri mesela Maktum Guli Piravi'nin kitabını okuyup dedim. Şunda şunu okuyup gördüm de soň şuna eger şunda namaz kem emedip özüm şunu alakata özgürüm. Doğru, juda hem ýaxşy minnettar özüňizden. Ustad, bugünkü günde ýaş ýigitlerimizin şiire alakamadlygy närakam? Bu dogry aýtsaňyz. Yaş yigitleriň alakametligi pilen şu wagtda aýtsaňyz mesela özünün göwnüň höwesini bitýär, özünün hastasyny bitýär. Ya mesela başga bir özleriniň mesela göwnüň hoşuna ya mesela özünün pilen bolup ötülen wakalary bitjek bolýar. Maşy hazırki nemelere şowk edip özleri öz hastasyna getirjek bolýar-da. Doğru. Hawa. Mesela nazar merdime ya mesela dünýä ya mesela watan ya mesela wagt bilen araka merdimiň içinde näme moç bilen, näme aýaş bilen, näme köp gyzykly ya mesela näme merdime rewaç tapan şu zatlardan getirseler o rakam mesela getirýän bar mesela köpräk öz hastasyny etýär şu şairler ya mesela gödükler. Doğru. Şu rakam etýär. Doğru. Juda hem ýaxşy minnettar özüňizden. Köpräk usta şu şiiriýet dünýäsine ýüz getirmäge näme sebäp bolýar? Muňa mesela özüňiz pikir edip ýörseňiz ijtimada bolsaňyz da, ijtima içinde bolsaňyz mesela merdimiň oturup turanyny mesela mahfillerde ya mesela cemaatde nämeler bar, näme görüňler bar, ya näme mesela şu bir näse köpräk aýdylýar, köpräk mesela dil aýdylyp agza gelip aýdylyp ötülüp ya mesela märekelerden närakam oturup turuşy närakam ya mesela anat ya mesela resmi rewaçlar närakam şu baradan nemeseňiz soň adam şoňa ýadyňa gelýär. Doğru, juda hem ýaxşy. Ustad, mundan aýtsaňyz ki, şiire köpräk näme narsalar gerek? İnsan bir kişi halýar ki şiir ýazsa, aýa şiire näme narsalar gerek bolýar? Şu dagda aýtsaňyz, hünärmi gerekmi ya bolmasa duýgy gerekmi bu narsa? Bu dagda aýdyp berseňiz. Şiir yazmana alakası mesela şiire ola ha muňa ýaxşy köşüş zähmet gerek. Ikilençsem pikirlenip ýaxşy dakyk şu bitjek bara şu bir näsäniki inwan alýasyň şu baradan köpräk pikir etmek gerek. Bolsa hana mesela ustadlardan bir neme nazar alıp ya mesela şonu bitip bolansoň görkezseň özüň baýat ýaxşy boljak. Mesela şunu izin ýaňyň barabar kem köçeni görüp ustad bir bolsa köp ýaxşy boljak. Doğru. Şekil juda hem ýaxşy. Şaýar hormatly tomoşaçylarym görýär, albatta gepleşigimizde ülkedaşlarymyz görüpdir, türkmen kowmlarymyzda içeri ýurtda, daşary ýurtda. Ondan soň aýtsaňyz ki, albatta şol şiiriýete, albatta biler jamiada nädip rüşt berip bilersiz. Bu dogry aýtsaňyz. Şiirlere mesela rüşt berip bul mesela jawarlaryň köpräk alakasyny mesela östürsek, köpräk jawarlaryň özüniň alakasyna bizler hemkarlyk etsek, bizler hem şolara mesela hem destek bolsak, birimize mesela hemkarlyk edip şolara ýüregi göteriler ýanak şekilde mesela bolmadygyndan bolýar mesela diýip şoňa razrak alaka tapýaran geplenesek şu sebäpden şäy bolar diýip pikir etdim. Doğru, juda hem ýaxşy. Hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizi izleýän bolsaňyz, ustaddan albatta şahsy bazy sowallara hem sorasa gowy bolarym ka diýjek bolanda. Ustad, maşgalaňyzda näçe kişi ýaşaýasyňyz we hemdäni näçe sanak ogluňyz bar, näçe sanak gyçagaňyz bar, bu dogry aýdyp berseňiz. Öz maşgalamdan habar bersem mesela mal huda men kida hudanky mesela 4 oglum bar, 2 gyzym bar. Hudaýa şükür ketdi oglum 18 ýaşynda. Doğru. Ama ýene bir onun küçüsü var alakası kilep mi? Bilen yaşrak kilepe barıyor. Köp alakası yaman kilep. Nahuda şükür iki müsabaka berdi hali bayan beren yok. İnşallah inşallah bir beren ama dalken diye umidim ba inşallah vakt bulsa inşallah. Juda hem gowwalar hormatly tomoşaçylar, ustad ýatlar geçdiler. Oglanlaryndan we hemdänim ketde oglanlar 18 ýaşynda, ondan soň ikilenji ogly dostlar kilepde işleýär ýa müsabaka berdi, 4 müsabaka berdi diýerler. Ýöne
tabahal yani bay beren ok diyen bir narsany üstünlük kazandılar diye şöyle diýerler dostlar. Hatman gelecek gepleşiklerimizde dostlar çağalaryny hem oglalaryny çağıra dostlar gepleşigimizde izlap durun. Hemişe dostlar sizlere hatman ustadyň oglaryny marif ederiz. Ondan soň aýtsaňyz ustad aya bir şairyň çağasy ogla diýelik aya imkany barmy ola hem şiiriýet dünýäsine ýüz getirse? Mesela şairin mesela şair köprek mesela bolmaly bolýar. Doğru. Hem çünki mesela şunu rüşt ettirecek bolsan şoňa olam mesela bir çağalykda atasy ya bir agasy mesela bir familiýede bir zady şowk etse şonu izlerliýär da. Doğru. Şonu izlerle şu boljak bolýar. Mesela şonu da neçek bolýar da. Şu şekilde şu sebepden şair boluşlygy imkany bar diýen. Aya sizin oglalaryňyz hem sizin iziňizi izleýärmi? Aya menim ketde oğlum alaka tap mesela şowk edip aydan mesela şiir aydan jaýlar bar mesela özü alaka şowk edip ama bir näçe wagt ol soňra mektep barıp da şükür şowk etdi şu okujak bolmaýdylykda köşet ýetiş bilek ana rozgar bilen onçalyk bol bilen ýok. Doğru. Juda hem ýaxşy. Hawa hormatly tomoşaçylar gepleşigimizi izleýän bolsaňyzlar ustadymyz bizlere juda hem owadan gurunlary, almana sözleri bizlere gurun beripdir. Ustad mundan aýtsaňyz ki albatta şiiriýet diýen pilamiz ýa şiir özüne düşünjäňiz dogusynda we hemdanym bugünkü günde ýigitler şiir ýazjak diýerler. Aya awalyn zarur näse näme we hemdanym aya ykdysady hem rolu barmy şu dogurda aýdyp berseňiz? Şiir jawarlary şiir ýazsaň awal bir alaka gerek. Awal alaka gerek. Şoňa ýürekden şowk etse her zatdaki şowk bolsa şonasa tizrek köp näme şahat maksadyny ýetişdirýär. Şu ýürekden mesela bir adam ki şairliğe, bir adam ki nejarlığa, ya bir adam ki başka kisbe her zatdaki şu özünün alakasy köprek bolsa şoňa atmin ýetişir diýip umyt etdim. Doğru. Aya ykdysadyň hem rolu barmy şu dogurda? Bar ykdysadyň rol bar. Ol paýman tarapdan mesela her nigadan mesela şol azat bolsa mesela şonuň hassasy ele gelse de her nigadan mesela paýman tarapdan gaýsy tartykçy bolmasa bir adam mamanat bolmasa şiir ýazýarsyň ya ýetýärsiň. Mesela az nigay ykdysatdan hem mesela şonuň arkasy götürdi bir jaýa gitmek bolýar, harçy bolýar, ya mesela ya masraf bolýar, uzatdan Juda hem ýaxşy. Minnetdar gepleşigimiziň bu bölüminde siz näme gaýsy şiir okyp berjek we hemdanym enwany şiiriňiz näme bu dogurda aýdyp berseňiz? Wetenim diýip bir şiirim bar, şunu. Inde watanymyzy kança ýaxşy görýärsiňiz? Weten aýtdyra weten mesela göbek ganym wetendedir diýip bir şiir bar mesela weten mesela şiir madarym diýip aýtdylar mesela. Weten juda hem ýaxşy. Onda bolsaňyz hormatly tomoşaçylar şu häzir gepleşigimizi izleýär. Watan dogusynda dostlar albatta biziň ustadymyz bir owadan şiir amada edipdir. Asla gepleşigimiz hem asly tamam bolup gelýär. Ondan soň gepleşigimiziň şu bölüminde bolsaňyz dostlar watanym dogusynda bir owadan şiir ustad amada eden bolsa dostlar şunu dinlesek gowy bolarmy diýen. Onda bolsaňyz dostlar gepleşigimizi izläp baryň. Ustadymyz dostlar sizlere watan hakynda bir owadan şiir watan wasfynda ýazypdyr dostlar. Watan näme diýer dostlar? Watan enedir diýer. Enemizi kança ýaxşy görsek biler dostlar, ya ejemizi kança ýaxşy görsek dostlar, watana hem şonça ýaxşy görmeli bolýar. Onda bolsaňym şonuň üçin dostlar, şorda ustad agar amada bolsa, albatta watan hakynda amada eden şiirlerini dinleriz. Ustad sizden dinlesek. Bismillahirrahmanirrahim. Men seniň wasfyňy ýazsam, dediler dostan wetenim, çar hurup goýnuňda gelsem, bagy bostan wetenim. Dağ derelerin görsem, el mudam keşfim açar. Daşlı sahralaryň ýaşnap, her tarap guşlar uçar. Seyledip meydana çyksaň, yürekden gamlar gaçar. Gelse göklem mawsumy, güller atyr rayhan seçer. Doğru. Dürli miwe ak buğday sende parawan wetenim. Doğru. Her beladan saklawuçy awliyalar sende bar. Her kısım dertge dawadyr, gökýalar sende bar. Geçellerden yadigar büyük kalalar sende bar. Gözleri ahu misali cana belalar sende bar. Toylarың toyga ulaşsın bol çıragan wetenim. Doğru. Gelse bir ýaxşy mawsum aýdylyp baxtyň çapar, aýlyp baxtyň çapar, mürewet merdana ulsun günbegün abroy tapar. Geçti seyretmek üçin essem başga yerge sapar. Jaya kalbi asiyada
vatanım karar tapar, dakika sende görmesem halim perişan vatanım. Doğru. Minnettar. Hali ellerinize güller bizden ustad ovadan bir şiir. Hurmatly tamaşaçılar, vatanım hakkında, vatan diyen planımız ola hamaydı keçtik. Ustadımız sey şekilde tavsip edipdirler. Ulardan bir dünya minnettarlık bildiren ellerine güller bizden dostlar. Ustad şu hazır gepleşimiz hem asassa vaqti tamam bolup keler. Şu hazır hurmatly gör vatan ülkedaşlarımıza ve hemdanim yaş yigitlerimize şiiriyet dünyasına yüz getirecek. Ulara ahirin payamınızı aytsanız. Menin payam, ahirin payam mesela hariç daxilda misafirde yaşayan dostlarıma salamlar aytmana kim yadımdan geçti. Şolardan misafir yaşayan dostlarıma ve haricde yaşayan ve ülkesinin uzakta, gurbette yaşayan dostlarıma tek tek salamlarımı, kızgın salamlarımı yollap öz tarafından salam ediyorum. Ve gelecekte mesela şiir bitmeye alakalı olsa mesela bulsa bir ustad bilen hemkarlık etse ya mesela cevap alaka tapsa yeke bir baradan bir besten etmesi mesela dünya her baradan şiir bitse yaxşırak bolar dep umid etjen inşallah payamışım. Hem dostlarımla salam. Minnettar ustad, xeyli hoş bulduk. Çaqılımızı kabul etdiniz. Benim minnettar bana vaqt verdiniz. Bizlere mesela bernamağınıza davet edenizden sizden bir cihan minnettarlık için. Salamat bolun ustad, minnettar. Hava hurmatly tamaşaçılar, gepleşigimizi izlap barýan bolsaňyzlar, bugün wasanym dostlar, sizlere bir owadan gepleşik. Muhammed Aslam Çakmaniya ustadymyz dostlar. Sizlere şiiriyet dünyasından şair kim, şiir kim dostlar, her bir şiirin kalıplarının doğrusunda dostlar bizlere aydyp berdiler ve hamdanim albatta vatana hakkında, ondan soň elemi hakkında dostlar, Türkmenim deyip bir owadan şiir dostlar bizlere okap berdiler. Umid etýän ki her birlere yürekleriňizden jagalan bolsa. Ve hamdanim dostlar bizleriň bugünkü gepleşigimiz wasanym mana şulardan ibarat bolmalydy. Umid etýän ki gepleşigimiziň awaldan tahynaça izlan bolsaňyzlar gepleşigimiz sizlere yürekleriňizden jagalan bolsa. Ve hamdanim dostlar, agar gepleşigimizi izleýän diýseňizler bizleriň RTI Türkmen albatta YouTube kanalımız, Facebook sayfamız var. Şu arkalı hem dostlar gepleşkilerimizi izlap bilersiniz. Onda olsanıyım. Bugünkü gepleşkimize Oğanistan Milli kanalından dostlar şurada tamam etiyaz. Yine hem Oğanistan Milli kanalına düşüncen her birlerinizi Allah'a ifak etap şiren. Hayır dostlar, yaxşı güller, yaxşı qalın.